Salam ele hormatly adamlar. Garaşdan baxy bitirip yurdumyzdaky täzelikler kimim habarlar bilen tanıştyrgan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şun hormatly prezidentimiz Gurbanogly Berdimuhammedow paýtagtymyz Hemem Ahal welaýaty boýunça iş taparyny amala aşyryp, şäheriň birnäçe detgallaryny Hemem welaýatynyň täze döwrewat merkeziniň gurulşyny işleň ýagdaýy bilen tanışdy. İr bilen mehriban arkadagymyz paýtagtymyzyň demirgalyk bölегinde gurulýan köpügli işuur merkezli Kaşan Garogun mehmanhanasynyň ýanyna geldi. Vice-premier Durduliýew hormatly prezidentimize bu ýerde alınıp barýan işler, gurulýan binalaryň ýanyjyk ýerlerini awadanlaşdyrmak boýunça ýerine ýetirilýän işler barada hatabat berdi. Täze toplumda mehmanlary münasip garşylamak, işuur duşuklary we dürli çäreleri, şol sanna halkary ähmetli çäreleri geçirmek üçin ähli şertler gözüňde tutuldy. Milli liderimize bir yerde alınıp barýan işleriň ýurdumyzda durmuşa geçirilýän ekologiýa täzetynyň talaplaryna dolu alagyp gelmeliligini, binalaryň taslamalary taýýarlananyny, ýerli tebigy aýratynlyklaryň gözüňde tutulmalygyny bellädi. Munyň özi diňe bir paýtagtymyzda däl, eýsem ýurdumyzyň ähli ýerlerinde gurulşyk işleri meýilleşdirilýänine esasy talap bolmalylar. Soňra hormatly prezidentimiz Laçyn Seýilgäkiniň gurulşygynyň tapgyrlary, onuň ýerleşik ýerleriniň aýratynlyklary hemde Seýilgäkiň çäginde bina ediljek beýleki desgalaryň taslamaları bilen tanışdy. Seýilgäkiň taslamalary, onuň çäginde bina edilmek meýilleşdirilýän desgalar, olaryň ýerleşik ýerleri babatda vice-premier Durduliýew hatabat berdi. Bu Seýilgäki watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýylygyna gabatlap ulanmagy bermek meýilleşdirilýär. Hormatly prezidentimiz mehmanhana işuurluk toplumynyň golaýyna ýerleşen täze Seýilgäkiň awadanlaşdyrylyşyna öňüç çekip, bu gamda ýöňdebarys tehnologiýalaryň tebigi bezek babatdaky iň gowy tejribäniň giňden ulanmalygyny belledi. Şeýlekem bir ýerde Türkmen Howa ýollary agentliginiň başlygy Saburow Aşgabatyň halkary howa menziline tarap uzalyp gidýän Seýilgäk zowlagynyň öz bolşy bezek aýratynlyklary, onu şäheriň ýaşaýjylarynyň we mehmanlarynyň diýin jalmagy, Seýilgäkiň iň gelim gidimli ýerleriň birine öwrülmek üçin zerur şertleriň dürediljekligi barada hatabat berdi. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Öwedow paýtagtymyzyň halkary howa menziline barýan ýoluň orny we onuň çäklerini alınıp barýan işler, bir ýerde bina edilýän medeni durmuş maksatly desgalaryň bir bitigi sazdaşygy emele getirmek orny amala aşyrylýan işler barada hatabat berdi. Şeýlekem ministrler kabinetiniň ýurdumyzyň owesynagy toplumyna gözükçige diýen ornmasary Urab Gelliýew täze Seýilgäkde oturdulyjak bag nakallary, olaryň häsiýetli aýratynlyklary barada hatabat berdi. Bellençiyali bağ nahallarynyň görnüşleri teçilip alınanyna, bu ýerleriniň tebigi aýratynlyklary nazar alındy. Soňra ýurdumyzyň owa gyjylyk we daş gurşaw goramak ministri Altyýew täze Seýilgäkiň bağ nahallaryna degişli derejede iýdegi işlerini ýola goýmak boýunça ýerine getirilýän taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Häzirki döwürde Seýilgäkde bağ nahallaryny oturtmak işlerine hemme taraplaryň taýýarlyk görülýär. Aşgabat şäheriniň häkimi Glejew paýtagtymyzyň esaslandyrylmagynyň 140 ýyllyk münasibetli meýilleşdirilen dawarlaryň çäklerini alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Bellençiyali döwlet başlarymyzyň taşygyna laýyklykda ak mermerli şäherimiziň ekologiýa derejesine, onu adamlar üçin öten halkary ünlerine laýyk gelýän amatlyk ýagdaýynyň döredilmegine möhüm ähmet berilýär. Hormatly prezidentimize hatabatlar dinlep, ähli gurlar boýunça alınıp barýan işleriň ýokary hil derejesine we onuň ähmetine möhüm üns berilmeligini aýtdy. Şonuň bilen baglykda şäher gurulşygyna alınıp barýan işlerde ekologiýa meselesine aýratyn orun degişli bolmalylar. Bu ýerdäki Seýilgäkde adamlar üçin ýokary derejeli amatlyklar üpsün edilmeliler. Munyň üçin bu ýerde has amatly şertler döredilmeliler. Şoňa görä ähli meseleleri, şol sanna dürli görnüşli agaç nakallarynyň ekilişine, otly meýdanlaryň hemde gül aýmançalarynyň döredilmegine oýlançykly çemeleşmek zerurdur diýip hormatly prezidentimiz aýtdy we degişli ýol başlara birnäçe anyk görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz Laçyn diýilip atlandyrylan Seýilgäkiň bezegine milli uşgunlaryň öz beýanyny tapmalygyny belläp, alınıp barýan işleriň ýokary hilini we bellendirilýän möhletini tapşyrylmagyny üpçün etmek meseleläriniň bir gözükçülükde saklanylmalygyna üns çekdi. Milli liderimiziň belleşýäli paýtagtymyzda we tutuş ýurdumyzda täze Seýilgäk toplumlaryny hemde ýaşyl zowlaklary döretmek boýunça görülýän çäreleriň adamlaryň saglygyna oňyn täsir edýän amatly ekologiýa gurşawyny döretmäge gönükdirilenler. Tebigatda aýawly garamak, onuň gözelligini saklamak we artdyrmak hormatly prezidentimiziň başçylygyna durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň ileri tutilýän ugurlarynyň biri bolup durýar.
Yurdumyzda kabul edilen ulak möhletli milli tokuy maksatnamasyny durmuşa geçirmeň şäklerini, ýaşyl zowlaklary hemde toplumlary döretmek we giňeltmek boýunça giňerimli işleri ýaýlandyryly. Bu işe yurdumyzyň ähli ilaty işe gatnaşýar. Hormat prezidentimiz ekologiýa hemde daş gorşaw goramak meselesini yurdumyzy durmuş ykdysadydan okgunly ösürmegiň, raýatlarymyzyň abadan durmuşyny üpçün etmegiň mühim şerti höküminde aýratyn üns berýär. Ak mermerli paýtagtymyzy gür baglyga, owadan güllere beslenen şäher diýip atlandyrýarlar. Yurdumyzyň baş şäkeri özüniň seýilgäkleri we seýil baglary, ýaşyl baglarynyň köp türlüligi bilen haýran galdyrýar. Giň meýdanlarda ýaýryp gidýän arça, beýleki ýaprakly we pürlü agaçlaryň tokoýlyklary, Aşgabatyň şäher ýakasynyň hemde Köpetdaň eteginiň tebigatynyň aýrylmaz bölegidir. Hormat prezidentimiz degişi ýol başlary işleriň ýokary helli ýerine getirilmegi bilen baglanyşykly anyk tawşyklary berip, birden Akyl vilayetiniň täze Döwrewap merkeziniň gurulşygynyň alınıp barlayan ýerine tarap ugrady. Ýolagora hormat prezidentimiz gurulşyga alınıp barlayan Akyl vilayetiniň täze Döwrewap merkeziniň baş meýilnamasynyň çäklerini bina edilýän Akyl vilayet çağlar merkeziniň ýerleşik ýerlerini senledi. Bir-de Sağlyk Goraýş we Derman Senaty ministri Aman Epezov toplumyň düzümine bina ediljek diskalar, olaryň aýratynlyklary we çağlaryň wagtlaryny şadyan hemde peýdaly geçirmekler üçin üpçün ediljek mümkinçilikler barada hatabat berdi. Mehriban arkadagymyz Bagtyar çağlaryň watan hökümine karar edilen Türkmenistanyna körpe nesilleriň sazlaşyk ösmegi, olaryň amatly din jalmagy, dünýä alymyna çuňur aralaşmagy we çeper dörejilik bilen meşgullanmaklar üçin döwlet derejesinde alada edilýänini aýtdy. Şonuň bilen baglykda bir toplumda üpçün edilýän mümkinçilikler häzirki döwrüň özüň talaplaryna bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň belent ruhuna laýyk gelmeliler. Bir-de çağlaryň din jalmaklar üçin bolşýary höwüde diýen hünärleriniň gizlin sırlaryny ele almagyna ýardam berýän ähli zerur şertler döredilmeliler diýip hormatly prezidentimiz belledi. Hemde vice-premier Durdulyeva we Sağlyk Goraýş we Derman Senaty ministri Aman Epezowa degişli görkezmeler berdi. Ýazyrky döwürde Akyl vilayetiniň täze Döwrewap merkeziniň gurulşygyny alınıp barlayan işleriň depkilleri barha ýokurlanýar. Munyň özi ulak geljegi nazarlayan giň göçerli şäher gurulşyk binagarlyk maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilýänini alamatlandyrýar. Ýazyrky döwürde tutuş ýurdumyzda bolşýaly Akyl vilayetiniň durmuş ykdysady ösüşiniň depkilleri barha ýokurlanýar. Gurulşyk işlerine ýöňdebarjy tehnologiýalaryň, häzirki zaman tejribeleriniň işin gulanmagy, bina edilýän dürli maksatly diskalarda ýokary amatlyklaryň döredilmegi gurulşyk işleriniň sazlaşyk ösüşini üpçün edýär. Bu bolsa ýurdumyzyň gurulşyk senagatynyň köpügürli kuwaty eýedigini aňladýar. Gurulşykda ýokary amatlyklaryň döredilmegi, halkymyzyň ýeşetli durmuşynyň we ýurdumyzy senagatlaşdyrmak ulgamynyň ýokary derejede eýe bolmagynyň suwutnamasyny öwrülýär. Bu ägir turu taslamanyň durmuşa geçirilmegine 2019-njy ýylyň aprelinde Mehriban arkadagymyň gatnaşmagyna badalga berilipdi. Täze Döwrewap şäkeriň gurulmagy hormatly prezidentimiziň durmuş ykdysady ýadatyny üstünlikli amaly aşyrmagyň ýoluny nobatdaky mühim edem alamatlandyrýar. Raýatlarymyzyň abadan durmuş üçin ähli şertler döretmek şol ýadatyň esasy ugurlarynyň biri bolup durýar. Hormatly prezidentimiz Akyl vilayetiniň täze Döwrewap merkeziniň gurulşygynyň alınıp barlayan ýerine geldi. Bir-de döwlet başçylarymyzy ýurdumyzyň mejlisiniň başlygy, ministrler kabinetiniň başlygynyň käbir ornatyrlary, ministrlikleriň we durmuş idaralarynyň birnäçe ýol başlary we Akyl vilayetiniň häkimi garşadylar. Ýurdumyzyň gurulşyk we binagarlyk ministrliginiň gurulýan desgalary direksiýasynyň direktori Oradow bir-de alınıp barlayan işler barada hatabat berdi. Hemde hormatly prezidentimizi Akyl vilayetiniň täze Döwrewap merkeziniň baş meýilnamasy, onu bina edilýän desgalaryň taslamalar bilen tanıştyrdy. Olaryň ataryna vilayet häkimliginiň, jemgyýetçi guramalarynyň idara binalarynyň, medeniýet toplumuna degişli desgalaryň we beýlekleriň taslamary bar. Taslamada görkezilýäli 3000 orunluk ruhyet köşkünde ähli zerur mümkinçilikler üpçün ediler. Çeýlekem hormatly prezidentimiziň tarşygyna laýyklykda gurulýan ähli binalarda bolşýaly bir-de gurulýan kitapxana we vilayet arxiviniň binalary häzirki zamanyň ösen tehnologiýalary sany ulgam bilen üpçün ediler. Vilayet drama teatrının, muzeyin binaları, täze merkezin çägine götürüljek Akyl binasy hemde döwlet baýdarynyň sütüni bilen bir bituw sazlaşygy emeli getirer. Akyl vilayetiniň täze Döwrewap merkeziniň gurulşygy üçin bölünip berilen ýerler alymlar tarapyndan içgin öwrenildi.
Şol sanna olaryň ekologiýa ýagdaýy, seismiki durnuklylygy hemde beýleki degişi görkezleri öwrenildi. Şeýlelikde bu ýerde dürli maksatly binalaryň gurulşygy batly tepkilerde alınıp barlýar. Hormatly prezidentime de tassamalar bilen tanışyp, olarda milli binagarlyk görelgeleri bilen häzirki zamanyň özüň tejribesiniň utgoşmalygyny belledi. Bina edilen desgalarda ýokary hil derejesiniň üpsün edilmeginiň we olaryň bellenlen möhletlerde ulanmagy tapşyrylmagynyň möhüm talap bolup durýanyny belläp, döwlet başlarymyz bu ýurda alınıp barýan işleri iýdigderli gözükçülükde saklamagy tapşyrdy. Desgalar gurulanyna we temarlaş işleri geçirilerine ýokary hilli serişleri ulanmak zerurdur. Şol serişler ýurdumyzyň howa şertlerini, ekologiýa we bedek ýagdaýlaryny nazara almak bilen olaryň berkligi we amatlylygy gözeňde tutup seçilip almalylar. Binalaryň we desgalaryň keşfinde olaryň içki bedegine milli binagarlygyň ajaýyp däpleri bilen sazlaşykda binagarlyk we bedek ulgamyna gazanlan üstünlükler öz beýanyny tapmalydyr. Munyň özi ýurdumyzda gurulýan desgalara aýratyn öwüşgün çaýar diýip mehriban arkadagymyzy belledi. Tassamalarda görkezilýäli durmuş ulgamna degişli desgalaryň ataryny başlangyç hemde orta hünär okuw mekdepleriniň ýürüýte sungat we çağırar sungat mekdepleriniň taglyk oýunyň 720 orunluk orta mekdebiň 320 orunluk çağılar baglarynyň köpügürli sport toplamynyň 10 000 orunluk stadionyň suw toplamynyň feýilgäkleriň we din jarşylarynyň gözeňde tutulanlygyny bellemeli. Bu ýerde wilayet obagajak toplanyny degişli binalaryň Türkmenistan Döwlet Täzeçilik Bankynyň we Daýhan Bank Döwlet Täzeçilik Bankynyň wilayet şahamçylarynyň wilayet mali we ykdysadyýat toplamynyň Merkezi Bankyň wilayet dolandyrmasynyň mihmanhananyň şekil tassamalary görkezildi. Şeýlekem Ahar wilayetiniň Täze Döwrewap merkeziniň baş meýilnamasyna laýyklykda bu ýerde döwlet serki, halkara atçylyk ýokary okuw mekdebi, atçylyk ilmi öwrümçilik merkezi, söwda we din jarş merkezi, wilayet tenagat kommunikasiýa toplamynyň idara binasy, wilayet saglyk goraş müdirliginiň idara binasy, 360 orunluk köpügürli hassahana, 150 orunluk onkologiýa merkezi, 150 orunluk ýeneňiň we çağanyň saglygyny goraş hemde tiz kömek merkezleri bina ediler. Ähli amatlykları özüni jemleýän 7 gatly 28 öýli, 7 gatly 56 öýli, 7 gatly 42 öýli, 9 gatly 54 öýli, 5 gatly 30 öýli we 5 gatly 40 öýli çeýlekem kottej ýaşaýyş jaýlary täze merkeziň binalar toplamy bilen bir bitiw sazlaşygy emeli getirer. Çeýlekem bir ýerde wilayetiň çağalar sagaldyş dikeldiş merkezi gurular. Tassamalaryň çäklerini ýerisi geçelgeleriň, aşyklanajy ulgamyň, oturguçlaryň we beýleki ýol ulug düzme degişli bedek aýratynlyklarynyň görnüşleri görkezildi. Hormatly prezidentime de 20 şörli şäher gurulşyk tassamalarynyň durumça geçirilmegi, sebitleri senagatlaşdyrmak, milli ykdysadyýetimizi diversifikasiýalaşdyrmak, hususy ulgamy ösdürmek, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini hassa ýokalandyrmak boýunça wezipeler çözmäge ýardam edýär diýip belledi. Şunun bilen baglykda milli liderimiz ekologiýaly möhüm ähmiýetli mesele ünsçekdi. Ahal wilayetiniň Täze Döwrewap merkezi Köpetdagyň etegindäki ajaýyp ýerde gurulýar. Şu tebiği gözelligi saklap kalmak üçin ýaşyl tehnologiýalary giňden ulanmak zerurdur. Hormatly prezidentimiz bu arada gurrundy dowam edip, ýylatyň ähli amatlyklaryň hödürini görüp ýaşamagy, netijeli işlemegi we okumagy, göwnüjay din jalmagy, sport we dürüjlük bilen meşgullanmak üçin ähli mümkinçilikleriň üpsün edilmegi bilen baglykda sanly tehnologiýalaryň we intellektual ulgamlaryň esasynda gadaly şäher giňişliginiň döredilmeginiň esasy ýörelge boljakdygyny belledi. Çeýlelikde munyň özi raýatlarymyzyň ýaşamak üçin has oňoýly Smart City akylly şäher bolar. Akylly şäheriň konsepsiýasynyň ýöňdebarjy maglumat kommunikasiýa tehnologiýalarynyň we internet serişleriniň taýdaşygyna esaslanýanyny bellemelidir. Olaryň kömegi bilen şäher düzümleriniň we gulluklarynyň durandyrylmagyny, ýylatyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hassa ýokarlandyrylmagyny üpsün edýän bitiwi ekologiýa ulgamy döredilýär. Bu konsepsiýa tutuş ulgamlary özüne birleşdirýär. Mysal üçin akylly jaýlar, bitiw maglumatlary binýady hemde köpügürli şäher goşuny ýaly ulgamlary öz içine alýar. Olar ýaşaýjylara dürli hyzmatlardan peýdalanmagy, tölegleri amala aşyrmagy, maglumatlary almagy mümkinçilik berýär. Şonuň bilen baglykda hormatly prezidentimiz meýilleşdirilen ähli işleriň ýokary hilli ýerine getirilmegi bilen baglanşykly anyk tawşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz bir ýerde iş maslahatyny geçirdi. Döwlet başçylarymyza bir ýerde geçirilen iş maslahatynyň başlygyna ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasarlarynyň, Ahal wilayetiniň häkiminiň we beýlekleriň hasabatlaryny dinledi.
Ilki bilen Ahal vilayetining häkimi Gurbanow häzirki döwürde vilayetde alınıp bolýan işleriň ýagdaýy hyzutanyna Ahal vilayetiniň täze döwrewap merkeziniň gurulşygyny ýerine getirilen işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, vilayetde alınıp bolýan obagçylyk işleriniň we gurulşyk işleriniň depkinlerini ýoklandyrmagyň wajypdygyna üns çekdi. Gurulşyk işlerine ýokary hiliň öpçün edilmegi hemde olaryň bellenlen möhletlerde tamamlanmagy, deskalaryň potrotçylaryny we buyurjylaryny bildirilýän üýtgözi talaplar diýip döwlet başçylygy aýtdy we häkimi bu urda alınıp bolýan işleri iýlikderli gödäwçilikde saklamagy tapşyrdy. Soňra Gurulşyk we Binagarlyk ministri Gannemow ýurdumyzda ýaýdandyrılan giň möçürli binagarlyk maksatnamasynyň ýerine getirilişi, gurulşykda bolan ferişdeleriň aýratynlyklary, olaryň ýokary hil derejesini üpçün etmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Döwlet başçylygy häzirki döwürde şäher ilatynyň oňoýly durmuşyny üpçün edýän, sanyl goma daýanýan injamlar ornaşdyrylan merkezleriň düredilmegine möhüm ähmiýet berilmeligini belledi. Şunlukda täze gurulýan deskalarda we binalarda häzirki zaman taraplarına laýyk gelýän görkezler üpçün edilmeligini aýdyp, bu babatda döwlet başçylygy anyk taşyklar berdi. Soňra Senagat we Gurulşyk Önümçüligi ministri Anna Mehmedow özümizde öndürilýän gurulşyk ferişdeleri, olaryň önümçük kuwatlyklaryny artdyrmak we bu işlerde ýokary ekologiýa taraplaryny berza etmek ugruna durmuşa geçirilýän maksatnamalaryň işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime hatabat dinläp, ýurdumyzda beýleki önümler bilen bir katarda gurulşyk ferişdeleriniň önümçüligine möhüm ähmiýet berilýänini aýtdy. Döwlet başçylygy gurulşyk önümçüliginiň netijelik häsiýete eýe bolmagy ugruna berur tagallalaryň edilmeligini tapşyrdy. Soňra bilim ministri Gurbanow döwlet başçylygynyň tapşyrygyna laýyklykda sanyl gomy işleň ornaşdyrmak, vilayetlerde orta ýünäri okuw mekdepleriniň gerimlik ýeňeltmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Döwlet başçylygy milli ykdysadyýetimiziň pugdoklaryny häzirki zamanyň gösen tejribesini ornaşdyrmakda, maglumat merkezleriniň işini kämilleşdirmekde, akylly şäher bilen baglanyşykly tehnologiýalary ösdürmekde bilim ulgamyna möhüm ornuň degişdirdigini belledi. Şunlukda bu urda alınıp bolýan işler döwrüň tarapyna laýyk derejede ösdürilmelidir diýip hormat prezidentimiz bu babatda degişli görkezmeler berdi. Soňra Saglyk Goraş we Derman Senaty ministri Aman Nepetov lukmançylyk idaralaryna sanyl gomy ornaşdyrmak, Ahal vilayetiniň çäklerini, Saglyk Goraşlygyna degişli düzümleri ösdürmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentimiz häzirki döwürde ilat edilýän lukmançylyk hyzmatlarynyň hilini ýoklandyrmak, vilayetlerde lukmançylygyň sanyl gomy arkaly ösdürilmegini, bu ýerde vilayet çağlar merkeziniň gurulşygyny iýlikderli gödäwçilikde saklamak babatda anyk taşyklar berdi. Hormat prezidentimiz şeýlekem vilayet çağlar merkezinde çağlaryň sport bilen meşgullanmaklary we saglyklaryny berkitmekler üçin ähli şertleriň düredilmeligini, pederlerimiziň düreden dünýä nusgalyk ýörelgelerinden ugralanyp çağlara döwrewap bilim we terbiýe berilmeligini bellemek bilen bu urda degişli görkezmeler berdi. Munun özi ýaşlaryň watansöýçilik we dähmetseýerlik ýörelgeleri esasynda terbiýelenmegine aýratyn ähmiýetlidir. Sport we ýaşlar täze ministri Agam Radow Ahal vilayetiniň täze döwrewap merkeziniň çäklerine gurulýan sport toplumlary, olarda döredilýän şertler we umuman köpçülikliň beden terbiýany ýokary netijeli sport ösdürmek boýunça ýaýdanlandyrylan çäreler barada hatabat berdi. Döwlet başçylygy Türkmenistanyň halkara ähmiýetli sport ýarşlarynyň geçirilýän ýurduny öwrenligini nazara almak bilen täze merkezde sportyň dürli görnüşleri, şol sanyna velosiped sporty bilen meşgullanmak we dürli ýarşlary geçirmek üçin zerur şertleriň döredilmegine möhüm üns bermegi tapşyrdy. Soňra obagçylyk we daş gurşagy goramak ministri Alteýew bir ýerde seýilgäkler döredilenini toprak guwa şertleriniň nazara alınmagy bilen baglykda hatabatlar berdi. Hormat prezidentimiz bu günjüň ekologiýa derejesiniň ýokarlanmagyna möhüm ähmiýeti bolan seýilgäkleriň tokoý dowraklarynyň çäklerini oturdyrjak bagy nahallary seçilip alınmagyna almy esasda çemeleşilmeligini aýtdy we bu babatda anyk tapşyklar berdi. Soňra Türkmenatlary döwlet birleşiginiň baş direktori Berdiýew bir ýerde gurulýan halkara ahalteka atçylyk ýokary okuw mektebiniň we almy öňümçük merkeziniň enjamlaşdyrylmagyny görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Hormat prezidentimiz beý toplumlaryň ýurdumyzda atçylyk we milli atçylyk sportyny ösdürmekde, bu urda halkara hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmekde möhüm ähmiýetiniň boljakdygyny aýtdy. Şunun bilen baglykda beý toplumlaryň deskalarynyň häzirki zaman taraplaryna laýyk derejede enjamlaşdyrylmagyna, olarda sanyl gomyň ornaşdyrylmagyna möhüm ähmiýet berilmelidir diýip hormat prezidentimiz anyk görkezmeler berdi.
Soňra Türkmen Aragatnaşyk agentliginiň başlygy Hudaý Guliýew vilayatyň Täze Döwrewap merkezinde bina edilen diskalarda aragatnaşyk hyzmatlaryny ýola goýmak, şonlukda häzirki zamanyň özen tehnologiýalaryny ornaşdyrmak boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, häzirki döwürde akylly şeker, akylly öý ýaly düşünjeleriň barha işin käýfiýeti iyi bolýanyny nazar alyp, akylly şeker konsepsiýasyny ösdürmek, şeýlekem köçelerdäki aşyklanyş ulgamyna gödäwçiligi ýola goýan enjamlaryň işini üpçün etmek, bu usullary milli binagarlyk ulgamyna işin ulanmak bilen baglanyşykly meseleleri aýratyn ähmiýet berilmeligini belledi. Bu babatda anyk tarşyklar berdi. Soňra Türkmen Awtomobil Agentliginiň başlygy Akmamedov Ahar vilayatynyň Täze merkezine häzirki zaman ulaglarynyň taýdaşykly hereketini ýola goýmak, şonlukda ekologiýa taraplaryny bir zaý etmek boýunça işinip taýýarlanan maksatnama barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyz häzirki döwürde ýurdumyzyň ekologiýa ýagdaýyna aýratyn ähmiýet berilýänini belläp, bu urda alınıp bolýan işleri almy esasda ösdürmegi tapşyrdy. Şonlukda elektromobillerin hereketi, awtologary goýmak üçin niýetlenilen akylly awtoduralgalaryň gurulşy bilen baglanyşykly meseleleri hemme taraplarynda we almy esasda çemeleşmek tapşyryldy. Soňra Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň ýol başçysy Hudaýberdiýew milli hyzmatçylariň ähli gurullarda bolşýaly gurulşy gulamyna barha işinlik görkezýänini aýtdy we işewlik düzüminiň ösdürmek ornuny döwlet derejesinde alady diýen üçin mehriban arkadagymda hoşallyk sözlerini beýan etdi. Hormat prezidentimiz hususy gurulşy kampaniýalarynyň dürli maksatly binalaryň gurulşygyna işin gatnaşýanyny belläp, gurulşyklarda ýokary şeýleň üpçün edilmeginiň we olaryň bellenlen möhletlerde gurulup gutalmagynyň esasy talapdygyny aýtdy we bu işlere sanly gomy ornaşdyrmak meselelerini möhüm üns bermegi tapşyrdy. Soňra Gurulşyk we Binagarlyk ministrliginiň gurulýan deskalaryň direksiýasynyň ýol başçysy Oradow häzirki döwürde gurulşyk işlerine tany tehnologiýalary işin ulanmak, häzirki zaman almanyň gadananlaryny öýleşdirmek we täzeçil usullary ornaşdyrmak boýunça ýaýdanlandyrylan giň göçüril şäherler barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyz hatabat dinläp, soňky ýyllarda dünýä tejribesinde sanly ulgamyň gün we ýel batareýalarynyň ýol howpsuzlygy üçin gödäwçilik we ýanyňyna garşy göreş enjamlarynyň şäher arasaçylygyna dirur hataplanýan täzeçil tehnologiýalaryň işin ulanýanyny belledi we şeýle usullary ornaşdyrmak babatda dirur tagallalaryň edilmeligine üns çekip, bu babatda anyk görkezmeler berdi. Soňra hormat prezidentimiz köpçülik bilen habar berişleri işleriniň ýol başlaryny gözlenip, milli ykdysadyetimiziň pudoklaryny ornaşdyrylýan häzirki zaman tehnologiýalaryny, alman gadananlaryny, sanly ulgam we ýurdumyzyň bu urda ýeten derejesini giňden wagt etmek boýunça zerur işleri geçirmegi tapşyrdy. Soňra milli parlamentiň ýol başçysy Mehmedowa häzirki döwürde mejlise alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, täze döredilen döwrewap, owalaryň we şekerleriň düzüm birliklerini kesgitlemek, ony kanunçyk taýdan tasdiklamak boýunça durumçy geçirilen şäherler barada habar berdi. Hormat prezidentimiz ýurdumyzyň durumçy ykdysadyň ösüşine kanunçyk ulgamynyň uly ähmiýetiniň bardygyny belläp, bu işleri döwrüň tarapyna laýyk derejede guramagyň wajypdygyna üns çekdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary, ýokary gödäwçilik idarasynyň başlygy Berdimuhammedow ýurdumyzda ýerine getirilen gurulşyklary hemme taraplaryn gödäwçilik etmek boýunça işinip taýýarlanan maksatnama barada hatabat berdi. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, ýerine getirilen işleriň döwrüň talabyna we hereket edýän kanunçyga laýyklykda alınıp barylmagynyň wajypdygyny bellemek bilen degişli gödäwçilik işlerini işeňleşdirmek babatda vice-premieri birnäçe anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň gurulşyk we energetika toplamlaryna gödäwçilik edýän ornbasary Durduliýew degişli düzümlerde alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, gurulşyk işlerini sanly ulgam arkaly işeňleşdirmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň ähli ýerlerine bolşýaly Ahar vilayatynyň Täze Döwrewap merkezine ýerine getirilen gurulşyk işleriniň ýokary hil derejesini we onuň ekologiýa ýagdaýyny esasy talap hökümine kesgitledi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary Gelin Ýadow milli bilim maksatnamasyna häzirki zamanyň özen tejribesini, tany tehnologiýany ornaşdyrmak boýunça durumçy geçirilen şäherler barada hatabat berdi. Hormat prezidentimiz ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň mugallimleri we talipleri giň göçerli özgertmeler maksatnamasynyň durmuşa geçirilmegine işiň gatnaşmalylar, olaryň almy işlerini peýdalanmak üçin zerur tagallar edilmeler diýip belledi. Bu babatda vice-premieri anyk görkezmeler berdi. Soňra vice-premier Galijew Akyl vilayatynyň Täze Döwrewap merkezine tügde we hyzmatlar ulgamynyň işini ýola goýmak, telekeçleriň alyp barýan işlerini döwrüň tarapyna laýyk derejede kämilleşdirmek boýunça ýaýdanlandyrylan şäherler barada hatabat berdi.
Döwlet başçylygymyza hatap etdiňläp, ýurdumyzyň işigur düzümleriniň gurulşyk senagatyna netijeli iş alyp barýanlyklaryny belläp, telekeçleriň işlerini häzirki zamanyň gözen tejribelerini, taňly tehnologiýalary ulanmaklaryny üpsün etmek boýunça derur tagallalary görmegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Öwedov bu ýerde ulug aragatynjy kullanma degişli düzümleriň işini talaba laýyk ýola goýmak, şonlukda sanyl gomy ornaşdyrmak boýunça durmuşa geçirilýän maksatnamalaryň işleri barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatap etdiňläp, dünýä tejribesiniň işin ulanmagynyň, häzirki zamanyň ösen tehnologiýalarynyň ornaşdyrylmagynyň, ýurdumyzyň durmuş ykdysady ösüşiniň mühim şertini emile getirýänini belledi we häzirki zaman ösüşine täsir usullara mühim ornuň berilmeligini taşyrdy. Soňra vice-premier Urad Gelliýew ýurdumyzyň ýaşly günjoklaryna bolşýaly Akyl vilayetiniň täze döwrewap merkezine ýokary ekologiýa ýagdaýyny üpsün etmek, bu günjokda seýilgäkleri, tokoý dowlaklaryny döretmek işlerine görülýän taýýarlygyň derejesi barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatap etdiňläp, ýurdumyzyň hemme taraplaryndan ýetişine ekologiýa wezipelerine aýratyn ähmiýet berilýänini bellemek bilen, munyň özi adamlaryň saglygynyň berkitilmegine, ähli gurlaryň sağdaşly ýetişine mühim orun eýilýänini aýtdy we ekologiýa meseleläriniň oňyn çözülmegine ören jogapkärçilikli çemeleşilmeligini taşyrdy. İş maslahatynyň ahyrynda hormat prezidentime Akyl vilayetiniň täze döwrewap merkeziniň täze şäher medeniýeti babatda da ekologiýa nukdaýy nazaryndan nusgulyk bolmalygyny belledi. Şeýle hem döwlet başçylarymyz ýaýbanlandyrylan gurulşyk işleriniň ýokary hilini üpsün etmegi we olaryň öz wagtyna tamamlanmagynyň wajypdygyny ýene dergedek belledi. Şol disgalar belirlenen möhletlerde ulanmaga berilmeliler. Hormat prezidentimiz Akyl vilayetiniň täze döwrewap merkezine we umuman ähli ýerlerde akylly şäher maksatnamasyna mühim üns berilmeligini, şäheriň şäherlerine ekologiýa taýdan arasy ulaklaryň hereketiniň ýola goýulmagy, gün we ýyl batareýalarynyň işi, aşyklanyş ulgamny döwrewaplaşdyrmak bilen baglanyşly meseleleriň üns merkezine saklanmalygyny ýene dergedek belledi. Şunun bilen baglykda ilatymyzyň durmuş derejesini ýygydyr ýokalandyrmak, olaryň häzirki zamanyň sanyl gom arkaly ködürlenýän hyzmatlara bolan eliterligini üpsün etmek, şeýle hem şäher abadançylygyna, ýanyn howpsuzlygynyň üpsün edilmegine, köçelerde aşyklanyş ulgamy bilen bir hatarda gödäwçiligiň ýola goýulmagyna derur bolan enjamlaryň işi baradaky maglumatlaryň ygtybarly binýat döredilmeliler. Munyň özi köpürli şäher ulgamynyň döredilmegine, sanyl gamyň işin ornaşdyrylmagyna aýratyn ähmiýete ýedir diýip hormatly prezidentimiz belledi we bu işleri ösdürmek boýunça derur tagallalaryň edilmeligine üns çekdi. Ýergelene aýtsak, häzirki wagtda Akyl vilayetiniň täze döwrewap merkeziniň gurulşygyny, gurulşykçylaryň 15 000 gowragynyň ähmiýet çekýänini bellemeli. Hormat prezidentimiz gurulşykçylaryň bir ýerde toplan tejribesiniň geljekde Aşgabat City'niň gurulşygyna da ulanyp biljekdigini aýtdy. Hormat prezidentimiz bir ýerde sanyl tehnologiýany gurulmak arkaly her bir ýaşaýjynyň öýüne IP telewizioniýa, ýokary tezlikli internet, telefon, akylly öý ýaly sanyl hyzmatlary götürilemegi we vilayet merkezine dörediljek edara binalaryna sanyl tehnologiýalary ulanmaga we ýokary tezlikli maglumatlary geçirmegi hem-de olary merkezleşdirilen maglumat merkezine jemlemeklige mümkinçilik döretmeli bu wagtda degişi ol başlara anyk taşyklar berdi. Döwlet başçylarymyz bu barada gurrungy dowam edip, halkymyza getirilýän lukmançylyk hyzmatlarynyň görnüşlerini we derejesini artdyrmak bilen baglanyşly wezipelere de mühim ähmiýet berilmeligini aýtdy. Şonlukda tiz kömek hyzmatlary häzirki zamanyň talaplaryna alaýyk gelmeliler. Bu hyzmatlara gelip gowşýan sargytlar we olaryň ýerine getirilişi bilen baglanyşly wezipeler sanyl gom arkaly durandyrylmalylar. Hormat prezidentimiz tiz kömek gullugynyň Norwich belgisinden dünýä tejribesine giňden ulanýan 112 ýa-da 911 belgini tiňe gydyp görmek barada aýtdy. Çünki munyň özi ähli maglumatlary giňişligiň toplamaga mümkinçilikler döredýär. Bu bolsa lukmançylyk hyzmatlarynyň şu görnüşiniň netijelik häsiýete eýe bolmagyna, gelip gowşýan sargytlaryň ähmiýetini we onuň derejesini keskitlemekde hassa möhümdir. Döwlet başçylarymyz şäherde arasaçylyk we abadançylyk derejesiniň bir gödäwçilikde saklanmagynyň hem wajypdygyny bellep, akylly şäherde zirdebilleri ýygnamak boýunça akylly zirdebil gaplaryny ornaşdyrmak barada pikir aýtdy. Tanly ulgam ornaşdyrylan zirdebil gaplary dolan wagtyna hapa ýygnaýjy gulluklara habar gönderilýär. Çünki bu işin häzirki zaman sanyl ulgam arkaly durandyrylmagy ören ähmiýetlidir.
Şunlukda häzirki wagtda Wirdebil galynlarynyň dünýäde uly mesele bolup durýanlygyny nazara alyp, bu wagtda dünýäniň ötün tejribesini, Wirdebilleri gaýtadan işleýän kärhanlary döretmek meselelerini aýratyn ähmiýet berilmelidir. Munyň özi ekologiýa meselesiniň oňun çözülmegine hemde şäher awadançylygynyň baş şertini emele getirer diýip hormatly prezidentimiz belledi. Bu wagtda degişi ýol başlara birnäçe anyk görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz hemmelere ýüňde goýulan jogapkärlik wezipeleri çözmekde üstünlikleri arzuw edip birden ugrady. Näbolsa hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň döredilmeginiň 13 ýyllyk münasibetli geçirilýän serige hemem birleşmäniň agdalarynyň maslahatyna gatnaşyklary iýeren gutlugy bilen tanşadýar. Hormatly telekeçiler, gaderli serige we maslahata gatnaşyklary, sizi Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň döredilmeginiň 13 ýyllyk münasibetli geçirilýän seriginiň hemem birleşmäniň agdalarynyň maslahatynyň öz işine başlamak bilen tüýsürekden gutlaýan. Bu dawaraly çärelen geçirilmegi Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watyny ýylyna aýratyn many mazmuny ýa bolýar. Çünki berkarar döwletimiziň garaşdyrylygynyň 30 ýyllygynyň giňden bayram edilýän ýylyna gurulýan serigi hususy telekeçiligi ösdürmäge gönükdirilen syýasatyň üstünlikli amala aşyrylýanyny, ýurdumyzyň telekeçilerine berilýän döwlet gollawlarynyň öz miýewlerini berýänligine şaýatlyk edýär. Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalarynyň gadananlarynyň hususy pudoň ýeten sepkitleriniň gözden geçirilişine öwrülen bu çäreler hususy harit önürjülüň önürgen önümleriniň möçberini içerki we daşarky bazarlarda artdyrmaga, maýgoň we innowasion işgörlügi ösdürmegiň has möhüm ugurlaryny kesgitlemege ýardam berýär. Ediz adamlar, mehriban dostlar, döwrüwe bazar gatnaşyklaryny kemale getirmekde, ýurdumyzyň ykdysady we durmuş syýasatyny özgörtmek boýunça işleri ýerine ýetirmekde hususy pudogy uly orun degişledir. Şoňa görä häzirki döwürde ýurdumyzda kiçik we orta telekeçiligi hususy başlanýyşlary netijeli ösdürmekde amatly hukuk, ykdysady, mali we durmuş şertleriniň döredilmegi bilen döwlet gollawlarynyň peýdalanýan telekeçilerimiz ata watynymyzyň ykdysady kuwatyny artdyrmaga münasip goşunty goşýarlar. Ýurdumyzy durmuş ykdysady taýdan ösdürmegiň 2010-2025-nji ýyllar üçin maksatnamasyna da döwlet hususiýetçilik hyzmatdaşlygyna hojalygy ýüretmegiň netijeli usullarynyň giňden ornaşdyrmagyna, bazar gatnaşyklar şertlerini telekeçiliň bu işlere işçiň çekilmegine uly ähmiýet berilýär. Şoňa görä biz geljekde de kiçik, orta we iri telekeçiligi ösdürmäge iler tutulýan ugurlaryň bir hökmüne garap, bu ugurda döwlet tarapyndan gollaw berilmegini dowam etdirär. Dürli podoklarda telekeçiligiň mümkinçiliklerini giňden peýdalanmak bilen raýatlyň telekeçilik başlanýyşlaryny gollap, maýa goýum işçiligini höwüslendirär. Şeýlelikde döwleti dahylsyz podoň jemi içerki önümnäki 70 götürme barabar paýyny hasam ýokurlandyrär. Hormatly telekeçiler, betarap döwletimiziň alyp barýan açyk gapylar syýasatynyň çäklerini halkara işgör gatnaşyklarym barhar başlanýar. Türkmen telekeçilerine özara bähitli halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmegiň giň ýollary açylýar. Telekeçilik ýurdumyzyň dünýä ykdysady ulgamyna goşulmagyny we işiň öňde barjy usullaryny geçmäge ýardam edýär. Türkmenistanyň bütün dünýä sowda guramasyny synçy derejetine eýe bolmagym ýurdumyzda önümçilik düzümlerini ösdürmekde, eksportyň möçberini artdyrmakda we bazar özgörtmelerini durnukly ugry öpçüni etmekde giň şertleri döredýär. Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalarynyň mukaddes garaşdyrlygymyzyň şany 30 ýyllygy münasibetli guran medeni durmuş we önümçilik maksatly desgalarynyň ençemesi açylyp ulanmaga beriler. Ýurdumyzyň sebitlerini ösdürmekde, paýtatymyzda tapgyrlaýan taslamlary durmuşa geçirmekde hususy guruluş kärhanalaryny uly orun degişledir. Telekeçiler ýokary hili we ekologiýa talaplaryna laýyk gelýän guruluşyk serişdelerini öndürmekde de gowunurjy netijeler gazanýarlar. O wetena toplumyny olaň alyp barýan işleriniň toplumlaryň hemem utguşykly ýoly goýulmagy has gowy netije berýär. Ýurdumyzda ýokary hili gök bagça önümleriniň, meweleň, beýlek azyk önümleriniň bolçulugynyň döredilmegi, olaň özümizden artýan böleginiň eksporty ugradylmagyna mümkinçilik döredýär. Türkmen telekeçileri senagat we owu hujuluk önümlerini
örnüklerinin şeýle-de hyzmatlaryň daşar ýurt bazarlaryna ornuny puwtulandyrmaga da möhüm ähmiýet bermeliler. Beýleki döwletlerden getirilýän haritlaň orun tutýan, önümleri özümizde önürýän täze önümçilikleri giň gerim bilen işe girdip, täze iş orunlaryny döretmelidir. Ekologiýa siýasatyny durmuşa geçirmäge şeýle-de hyzmatlar ulgamyny, elektron söwdany ösdürmäge önükdirilen maksatnamalary amala aşyrmaga uly goşunt goşmalydyr. Seragçylyň we telekeçiliň bu sergisiniň hemem birleşmäniň agdalarynyň maslahatynyň ýurdumyzda telekeçiligi döwrüň talaplaryna laýyklykda ösdürmekde, toplanan tejribeleri durmuşa ornaşdyrmakda uly ähmiýetiniň boljakdygyna inanýan. Hormatly Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdalary. Siziň ähliňizde Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň döredilmeginiň 13 ýyllyk münasibetli geçirilýän serginiň hemem birleşmäniň agdalarynyň maslahatynyň öz işine başlamagy bilen ýene-de bir gezek tüýsürekden gutlaýan. Size berk jan saglyk, maşgala awadançylygyny alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýän. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğly Berdimuhammedow. Ýurdumyň Ahal, Balkan, Daşow, Lewap, Mary welaýatlarynyň häkimliklerine welaýat etrap şäher häkimlikleriniň jogapkär işgärleriniň welaýat derejesindäki idara kärhanalaryň ýolbaşçylarynyň jemgyýetçilik gurulmalarynyň wekilleriniň we beýleki degişli adamlaryň gatnaşmaklaryna bolan maslahatlarda hormatly prezidentimiziň 15 martda sany ulgum arkaly geçiren iş maslahatyna öňde goýan jogapkärlik wezipelerini durmuşa geçirmek ýollary barasyny giňişleýin gurrun edildi. Hemem wezipeler kesitlenildi. Vilayet häkimliklerine bolan maslahatlarda agykynlara ýydak etmek, gowçy ekişini ýokary derejede taýýarlyk görmek, o ýetine toplumyny häzirki döwrüň wezipelerini üstünlikle ýerine ýetirilmegini öpçün etmek boýunça alınıp berilýän işler dogrusyny giňişleýin gurrun edildi. Owakyjylyk işleriniň gurulşyny, ekrançylyk meýdanlarynyň we owakyjylyk teknikalarynyň ýaz ekişine taýýarlanyşyna aýratyn teljerme berildi. Bu işleri ýokary hil derejesinde ýerine ýetirmek, güýdlük bugdaý agrotechnika kadrlary laýyklykda ýydak etmegiň, bagçy ekinleriniň yer almanyň ekişini öz wagtyny geçirmek, bag nahallaryny oturtmagyň ýazgy mövsümine bir kemse taýýarlyk görmegiň wezipeleri maslahatlarda giňden aralyp maslahatlaşyldy. Bu işler Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watany ýylynyň üstünlikleri beslenmegini öpçün eder. O ýylatynyň ýaşaş durmuş şertlerini ýokurlandyrmak boýunça durmuşa geçirmeli işlere de aýratyn öz çekildi. Welaýatlaryň toprak howa şertlerine laýyklykda ekrançylygy, milli tejribeler ulanmak bilen Almataýdan ýol goýmagyň ähmiýetine de uly üns berildi. Maslahatlarda ýüpek gurçuklaryny ýydatmak möhümine aqçam taýýarlyk görmek, bu wagtdaky işleri ýürütip gözegçilikde saklamak, tut agaçlaryny gownujaý seren jan bermek wezipelerine de öz çekildi. Bu işleri milli daýgançylyk ýöreliglerini ulanmak bilen ilmi esasy toplumlaryň durmuşa geçirmek zerurdygy belenildi. Maslahatlarda belenen maksatnamalaryň berja edilişi, döwürlerden oğul okuza almak, düýelerden köşeg almak boýunça meýilnamany üstünlikle ýerine ýetirmek, bu möhümi hemme tarapyn ýokary derejede gurşap almak boýunça işleň ýagdaýy, o milli maksatnamasynyň ýerine ýetirilişi, ýylatyň durmuş derejesini ýokurlandyrmak boýunça öňde durýan wezipeler dogrusyny aýtmak bilen çykyp geplen adamlar bu işleri we olary ýerine ýetirmek ýollaryny takyk kesetlediler. Ýurdumyzyň welaýatlaryna alınıp berilýän gurulşyklar barada da maslahatlarda jekme-jek gurrun edildi. Bellenen binalary şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk bayramasyny çenli ýokary hil derejesinde ulanmagy taşyrmak zerurdygyna aýratyn öz çekildi. Munyň özi Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysady taýdan ösdürmegiň maksatnamasyny göz öňüne tutulýan wezipeleň üstünlikle ýerine ýetirmegini gazanmagy mümkinçilik berer. Öňde durýan ähli wezipeleň berja edilmek üçin mümkinçiliklerini we şertlerini bardygy nyň talap belenildi. Mart aýyna beleniljek bayramçylyk senelerini häzirden gurumçylykly taýýarlyk görmek wezipeler dogrusyny da maslahatlarda giňişlen pikir alşyldy. Bayramçylyk çäreleri ýokary gurumçylyk derejesine bellenip geçilmeliler. Şunun ýalym türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli geçirilmeli dawarlary häzirden taýýarlyk görmek zerurdygy hakynda da maslahatlarda jekme-jek gurrun edildi. O we milli maksatnamasyny üstünlikle berja etmek, ýurdumyzyň ähli welaýatlaryny 2021-nji Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watany ýylyna durmuş ykdysady taýdan ösdürmek wezipeleri gurrunsyz ýerine ýetirilmäge degişlidir. Umuman aýdylanyna durmuşy geçirmeli işler halkymyzyň bagtyar ýaşamagyna hemem ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň
30 ýyllyk şany senetini münasip zähmet soğutları bilen garşylama gönükdirlen wezipelärdir. Maslahatlarda şu ýylyň wezipelerini ýokary gurumçylyk ýagdaýyna ýerine ýetirmeň zerurdygyny ýene-de bir gezek öz çekilli bu bolsa täze sepkitlere tarap ynamly gitmäge mümkinçilik berer. Ma'lum bolýar, şu ýylyň 28-nji martyna geçirijek Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň saýlawlary boýunça wagt işleri dowam edýär. Wagt işleriň çäklerine dalaşgärliň saýlawçylar yerli halk maslahatlarynyň agdalary bilen geçirilýän duşuşyk ýygnyklary işçi häsiýete eýe bolmak bilen ýurdumyzyň welaýatlaryna hemem Aşgabat şäherinde gurumçylykly geçirilýär. Bu möhüm fiýatçy ära berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiziň başlangyçlary esatyna amal aşyrylýan konstitusiýon özgertmeleri üstünlikli durmuşy geçirmek üçin ygtybarly esas bolup durýan demokratik ýörelgeler çuňlaşdyrmakda uly ähmiýete eýe bolar. Häzirki türkmen jemgyýetinde hakyky halk häkimiýetçiliginiň pugtlanmagy, raýatlaň ýurdumyzda bolup geçýän özgertmeler durmuşy geçirmek bolan jogapkärçiliginiň artmagy, olaň saýlaw hukuklarynyň üpçün edilmeginiň demokratik ýörelgeliň hasy berkidilýänligine şaýatlyk edýär. Şu günler ýurdumyzda bu möhümi ýokary gurumçylykly we milli demokratik ýörelgelere laýyklykda açyklyk, aýanlyk ýagdaýyna geçirmek maksady bilen ähli dalaşgärlere öz maksatnamalaryny halk maslahatlarynyň agdalaryna ýagny saýlawçylara wagt etmekde deň şertleň döredilýänligini bellemek gerek. Duşuklarda saýlawçylar dalaşgärliň ynanlýan adamlarynyň çykyşlary arkaly dalaşgärliň terjime hallary bilen tanışmaga mümkinçilik alýarlar. Şeýlede dalaşgärler özleriniň maksatnamalary bilen duşuga gatnaşjylary giňişleýin tanışdyrýarlar. Bu duşuklara milli fiýinçiler, köpçüliklerini habar beriş terişlerlerinin wekilleri işin gatnaşýarlar. Dalaşgärler saýlawçylaryň yerli halk maslahatlarynyň agdalarynyň öýlerini bildiren anamyny ödemek üçin ahlat etjekdiklerini, hormatly prezidentimiziň ýurdumyny durmuş, ykdysady, meden taýdan ösürmek barada öňde goýan aýdyň wezipelerini ýerine ýetirmekde, gujur gaýrat bilen zähmet çeksekdiklerini inandyryp, saýlawçylaryň sowgallaryna da jogap berdiler. Ýurdumyda mart aýynyň soňky ýekşenmetine geçirijek saýlawlar demokratik özgertmeleň rowaşlanmagyna uly ähmiýete eýe bolar. Şol hormatly prezidentimiziň tapşyrygy boýunça ýurdumyzyň wekiliýeti mejlisiň başlygynyň ýol başlygyna parahatçylygy, ynanşmagy hemem howpsuzlygy pugtlandyrmakda dinanlyň orny atly Merkezi Aziýa forumuna gatnaşdy. Duşuşyk Türkmenistan hökümeti bilen Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk gurumy tarapyndan guruldy. Video maslahat görnüşine geçirilen çäre şeýlede Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň başlygy hemem Şwediýanyň daşary işler ministri Ann Linde, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretary Helga Schmidt, daşary ýurtlaryň parlamentleriniň we halkara düzümleriniň ýokary wezipeli wekilleri gatnaşdylar. Maslahat ähli seyit derejetindäki geljek mümkinçilikler, ýetilen sepketleri hemem bu ulgamda öňde durýan wezipeler adam hukuklaryny berja etmekde, halkara konwensiýalarynyň orny, dörli ýurtlaryň kanunçylyklaryna umumy edilen qadalan ornaşdyrylşy, hemem onu ýerine ýetirmek monitoring gurallary barada bir näçe çykyşlar dinlenildi. Pikir alşmalaryň çäklerini degişli maglumatlary laýyklykda ähli gatnaşyjy döwletleriň dinanlyk hukuklarynyň gorulmagyny, hemem gender deňliginiň ilerledilmegine gönükdirilen öňde barjy milli qadalaşdyrjy hukuk binýadyny döretmekde ösüşleri gazananlyklary belenildi. Öz nowatynda biziň ýurdumyzyň wekilleri bolganda Türkmenistanyň kanunçylygyna syny bilen döwlet we jemgyýetçilik durmuşynyň durly ugurlaryny dinanlyk ornu hakkında çıkış ettiler. Belenşiyali hormatly prezidentimiziň baş tutanlygyny amal aşyrylýan siýasatyň eler tutulýan baş ugurlarynyň bir hökmünde deň hukuklary we azatlyklar, erkekler we dinanlar üçin deň mümkinçilikleri döretmek ýörelgesi kesitlenildi. Online maslahatyň jemleri boýunça maslahat beriş häsiýetler etminamanyň kabul edilmegi bilelikdäki işiň aýdyň netijesi bolup durýar. Ýygnananlar oň ähmiýeti barada aýtmak bilen bu resminamada bellenen ilkinji nowatdaky wezipeliň geljekde gender deňligi we durnukly ösüş ulgamyna siýasatyň işlem taýarlanmagyna ýardam berjekdigini ynanmylyrdylar. Şeýlede salyň uruş boýunça halkara hyzmatdaşlygyň çäklerinde halkara okuw ilmi merkezine teleköpri arkaly salyň uruş boýunça Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň tejribeli hünärmenleri gullugynyň çağın Ýewropatoluk lukmany doktor Gerlinde Zelzer bilen salyň ulgam arkaly salyň uruş amalynyň esasy ugry bolan pediatriýanyň we çağın neurologiýanyň wajyp meseleleri boýunça pikir alşyldy. Türkmenistan Teleraziýa Ilmler Merkezine salyň ulgam arkaly Aziýa ýuwaş ummany teleraziýa gepleşikleri birleşiginiň intellektual eýetçilik hukuklary komitetining sanly eýýamda intellektual mümkinçilik gorumak adly 5-nji mejlisine gatnaşyldy. Aziýa ýuwaş ummany teleraziýa ilmleri birleşiginiň hünärmenleri bilen teleraziýa
ýelimliň dörejlik işgälleri, sanly döwürde dörejlik mazmunny gorumak, sanly tehnologiýa we oň ösüşi, ýaýlyma berjilen intellektual ýetişigini gorumak ýaly ugurlary boýunça pikir alşdylar. Şeýlede Türkmenistanyň bilim ministrligine hemde welaýatlarda geçirilen umum bilim idaralaryna daşary ýurt dillerini öwretmek usuliýetini kämilleşdirmek ugurlary atly maslahatlar geçirildi. Maslahatlarda hormatly prezidentimiň dil siýasatyny durmuşa geçirmekde öňde durýan wezipelere laýyklykda innowasion tehnologiýalar peýdalanmagyň üstü bilen daşary ýurt dillerini öwretmek hilini ýokarlandyrmagy, daşary ýurt dillerini öwretmek ilmi saatlaryna hemde derslara baglanşygyna, daşary ýurt dilleri dersleriniň okuw meýilnamalaryny kämilleşdirmek ugurlary sağalar bağlarından başlap yaşlyň daşary ýurt dilleri boýunça netijeli bilim almaklarynyň usuliýetini döwrewaplaşdyrmak boýunça meseleler aralanyp maslahatlaşyldy. Hormatly adamlar, ene ursa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şugun 16-njy martda saat 20-den 17-nji martda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň hawa maglumat gullugynyň berýän habar bilen tanış boluň. Balxyn welaýatyny ötkäp duran bulutly hawa bolup, güne ordan telesekundda 8-13 metr ýetýän şemal öser. Hawa gejesine 2-7 gradus, gündüzüne 18-23 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyny ötkäp duran bulutly hawa bolup, ýerden ömür bolmagy mümkin. Güne ordan telesekundda 9-14 metr ýetýän şemal öser. Hawa gejesine 1 gradus sowukdan 4 gradus çenli maýly, gündüzüne 13-18 gradus maýly bolar. Mara welaýatyny ötkäp duran bulutly hawa bolup, güne ordan telesekundda 8-13 metr ýetýän şemal öser. Hawa gejesine 1 gradus sowukdan 4 gradus çenli maýly, gündüzüne 14-19 gradus maýly bolar. Leva welaýatyny ötkäp duran bulutly hawa bolup, demynat güne ordan telesekundda 8-13 metr ýetýän şemal öser. Hawa gejesine 3 gradus sowukdan 2 gradus çenli maýly, gündüzüne 13-18 gradus maýly bolar. Daşan welaýatyny ötkäp duran bulutly hawa bolup, güne ordan telesekundda 9-14 metr ýetýän şemal öser. Hawa gejesine 4 gradus sowukdan 1 gradus çenli maýly, gündüzüne 8-13 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäp duran bulutly hawa bolup, ýerden ömür bolmagy mümkin. Güne ordan telesekundda 9-12 metr ýetýän şemal öser. Hawa gejesine 2-4 gradus, gündüzüne 14-16 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça mart aýynyň 17-sine magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eziz vatandaşlar, häzirki wagtda hawanyň düzümini tozun bölejikleriniň möçöriniň kadadan 7 ötürüm artmagy bilen baglanşykly hawa şertleriniň adam bedenine ýetirgän oňaýsy täsirini öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýlede ýaz pasyny hawanyň derejesini üýtgeýänini nazara alyp, pasla görä giyinmek maslahat berýär. Mehriban ileşler, bu düzgünleri berjaýsaňyz, ýylyň islenik paslaryny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri wesenýär. Ähli ösüşlüň özününde bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.